Ukrainada opozisiya lideri Vitaliy Klitschko hökümete garşy paragatçylykly protestlerin yurt boýunça dowam etjekdigini aýdýar. Udar partiýasynyň başlygy Klitschko Azatlyk radiosu üçin beren ýürit interwýusynda indiki maksadyň yurt boýunça has uzak protestleriň tapgaryny geçirmekden ibaratdygyny aýtdy. Ukraina hökümeti Ýewropa Birleşigi bilen ýakyn gatnaşyklary ýollaşyk şertnama gol goýmakdan ýüz öwrenden soň ýurtda köpçüliklen protestler başlady. Russiýanyň Volgograd şäherinde 2 bomba hüjüminde ölenleriň hatirasyna gül destirleri goýuldy. 29 dekabrda wagzalda we 30 dekabrda trolleýbusyň içinde bolan partlamalarda azyndan 34 adam öldü. Qazaqstanyň iň uly şäheri Almatyda ýaşaýjylar täzil sowdasy üçin uly nowbatlar durdular. Käbir ýerlerde nowbatlar inçime sagada çekdi. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.